Salowmaleýkim hormatly ildeşler, hormally watandaşlar. Ynha ýaňy ýakynda biz halkymyzyň arasynda, ilimiziň arasynda Akmuhammet Welsapar ýaly watansyz, ogry, kezzap adamlaryň bolgusyz gürrüňlerini ýaýratmak barada birnäçe gürrüňler aýan boldy. Ýöne bu gürrüňler Akmuhammet Welsapar ýaly watansyz adamlaryň, ogry adamlaryň, ýalançy adamlaryň nädogry halkymyzyň arasynda nädogry gürrüňleri ýaýratmak, watanymyzyň adamlaryny, ilimizi, günümizi agzala döretmek üçin ýaýradanlygyny äşgär boldy. Sebäbi, näme diýseň, onuň aýdan zatlarynyň ählisi ýalanlygy belli boldy. Sebäbi biziň watanymyz, biziň asuda watanymyz, halkymyz agzybir halkymyz, olar ýaly Watansyz, ogry, kezzap adamlaryň gürrüňine ynanmazlar. Olar hiç haçanam biziň aramyzda ýol alyp bilmez.